Salam mehribanlar, gowmya delen janyňyz sagmy. Sag salamat ýörümsiňiz. Her biriňizde berk jan saglyk arzuw edýän. Azat Haýtbaýew barada. Sen kim diýdim? We nirde doguldyň? Näme etdiň? Nirede işlediň diýdim. Indi şo ýerde şol şeýle bir jogap berdi. Maňa sen özüň kim? Prokurormuň? Ya sülçümüň? We şoňa meňdeş jogap berýär. Tipa men oňa sora bermeli. Ol maňa sora bermeli. Oň özü kim? Kim oň özü? Wapşy. Näme iş edýär o? Niýeti näme? Azat Haýtbaýew. Haramzada, men sana 1000% aýdýan, sen watanyň dönügi. Her bir adam özüniň ýurduny wepaly bolmaly. Özüniň ýurduny söýmeli. Sen bolsa öz ýurduny söýýäň. Hatta sen öz ejeňi hem söýýäň. Ejeň pakyr tualet ýuwup arasalap gün görüp ber. Ejeňe sen hiýer paş edip paşırdap gürläp oturandan ejeňe hosarlaňa näme üçin kömek etmediň? Seniň niýetiň adam pozmak, adam bulaşdyrmak. Watan diýip näme düşünýär? Ar namys näme? Sen türkmenmi? Niriň zaty sen? Niriň gelmişegi? Bir zat bolsa-da hoňur edýän. Eger şoňal erkekligiň bagysy, ar namysyň. Hatça seni çüçü sowist diýilen zat bar bolsa. Sen niýetiň adam üstünden gülmek, adam kemsitmek. Men sen niýetiňi gatygy bilýän. Başarýanmy? Elinden gelse ýagşylygyň et. Başaraňokmy? Gitden götüňe syp iş çagadyň bilen bol. Düşünüklümi? Düşünmedik bolsaň maňlaýyň stena gur, ondan düşünürdiň. Hakyky türkmen diýilen adam ýadyňyzdan çykarma, mehriban adamlar. Hakyky türkmen jan watanyny hiç gaçan unutýan däldir. Dogry, sürü agsaksız bolmaz. Öňler ata-babalarymyzda da gadim döwürlerde içinde kezzaplarym bolan edir şu Azat Haýtbaýew ýaly Murat Gurbanow ýaly haramzada eşekler bolan. Näme etdiňiz? Eliňizde näme geldi? Watanyň üçin sen näme etdiň? Näme etdiňiz watan üçin? Men türkmen. Hiç gaçanam watanyma, halkyma, prezidentime ikilik etmen. Edýänlerim ayak goýmaryn. Bolar boluksyz işlere burnuňyzy sokup ýörmeň. Haramzadalaryň gep gıýbatlaryna gidip ýörmeň. Okuýan boljo götüni uzip okuwyny okasyn. İş nedýän boljo götüni uzip işini etsin. Akıllı tertipli bolup siz özüňize sora beriň. Kime inanmaly? Öz gyýdyn öz zorlan haramzada watan dönümine ya da terrorizm bilen meşgul bolýan watan dönümine ya da atogurlara ya da galyboýlara ya piderlara inanmaly? Kim barada diýänim öler goýulýar. Mene lişni hiç ne de anlamak. Normalny, akıllı adam, kellesi düzüw yerine olan adam öz ýurduny taşlap daşa ýurda gaçyp gidenok. Olaryň niýeti watany bulaşdyrmak.
Olaryň niýeti watany pozmak. Haýsyn gaýratly, men şu watan dönüklerini diýen. Gelim Türkmenistana. Götüňizde gaýratyňyz barmy? Hani öň bir çykyşynda Halmurat Gandon öz gyzyny zorlan. Gurrun etdi. Men 3 aýdan soň Türkmenistana barýan diýdi. Hani geldimi? Nirede gurrunlar? Gelsinler. Boş gurrun. Yalan gurrun. Ya da Murat Kurbanow $500 berýän. Her kime näme diýdi. Aňarty bir näçe wagtdanam men Türkmenistana barýan diýdi. Geldimi? Hani kime berdi pul? Benden $800 galdyrypdyr. Kime ynanmalysız? Men şeýle bir zat diýeň. Şu watan dönüklerin hemmetine diýen. Gelim, hemmeňiz online efir edelim. İçinizde men goşulýan we her biriňize soraw berýän. Men berjek sorawlarmy her biriňiz jogap berip bilseňiz watan dönükleri. Sizin alybiljek, edibiljek galaňyz bolmaz. Kime nähilek ýagşylyk etdiňiz? Eliňizde näme geldi? Poham geldi. Gurdyň la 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 la. Näme edibildiňiz? Näme geldi eliňizden? Boş gurrun. O zatlary köçüde getip böyle iten başlarya. Gurju güjükler jaw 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 edip ýürmäni. Watan dönüklerine diýen her biriňiziň eliňizde jan edildi. Türkiýedekiler Türkiýelerden jan geldi. Amerikada ýaşaýanlar Amerikada, Fransadakiler Fransadan, Hindistandakiler Hindistandan, Orsetdakiler Orsetdan jan bar da eliňizde her kimden eline. Gel duşşaly görşeli diýip. Sizler näme etdiňiz? Telefonlaryňyzy öçürip goýup, gorkup, gaçyp sıçdyňyz da. Mert bolýanmasaňyz görşerdiňiz. Öz-özüňize soraw berip görün. Sen kim? Men kim? Diýip özüňize soraw berin. Ne siz kimsiz? Ve näme üçin sen dünýäge indiň? Her bir adam başarsa, çigit ýalçygan bolsa, öz döwleti üçin bähwidin etmeli. Öz döwleti üçin elinde gelen zatyn etmeli. Bir derek ýediýat ýurtda öz döwletini satmalylar. Indi siz bir kiçiräjik maşgala, şu maşgalaň içinde her hilek ýagdaý bolýar. Indi özüňize soraw berin. Egerde sizin maşgalaňyzyň içinden biri gidip başka bir ýerden maşgalasyny sizin maşgalaňyz barada aýtsa, näme pikir edersiniz? Şu sorawlarym özüňize berip görün. Edil Türkmenistanyň bir kiçiräjik döwlet, hemmämizem 5 dogan, 5 vilayet, bir maşgala. Onda näme? Saglykda görüşelim. Hoşda bolun.